Mara vilayetinde müňlerçe adam Söwda merkezi tarapyndan gurnulan lotereya oýununda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirenden soň Sebitin häkimetleri telekeçilere lotereya oýunyny gurnamagy gadagyn edip başladylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berdi. 19 awgustda ýerden polisiýa işgärleri Mara şäheriniň bazarlaryna aýlanyp telekeçilere aksiýa ýa-da lotereya oýunyny gurnamagyň gadagyndygyny aýtdylar. Şeýle-de Mardaky hususy dukan eýelerini hem şäher polisiýa müdirligine çagyryp, olary bilen ýygnak geçirdiler. Bu ýygnakda dukan eýelerini hem indiden beýlek hiç şeýle ýagdaýda aksiýa ýa lotereya oýunyny geçirmedilik tapşyryldy diýip ýygnaga gatnaşan ýerli telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu waka şäheriň Belen Söwda merkeziniň daşynda üýşen müňlerçe adamyň Söwda nokudu tarapyndan gurnulan lotereya oýununda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirmeginiň ýyzyanyna gabat geldi. 15 awgustda nägileligi köşeşdirip köpçüligi dargatmaga çalışan howpsuzlyk işgärleri bilen adamlaryň arasynda gowy galmagal turdy. Basawatslykda enatalaryň çağalaryny tapyp bilmeýän halatlar da boldy. Raýatlara garşy güýç ulanan howpsuzlyk işgärleri onlarça adamy tutsak etdiler. Telekeçileriň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine göre ýygnaga polisiýa işgärlerinden başga-da özlerini tanıştırmaktan saklanan raýat geyimli adamlar hem gatnaşdy. Olar telekeçilerden dukanlaryň girelgelerindäki lotereya reklamalaryny aýyrmagy we başga dukanlara uğradan aksiýa haritlaryny ýygyna çöplemegi hem talap etdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä polisiýa müdirligine çagyrylan telekeçileriň aglabasy özleri aksiýa oýunyny gurnamasa onda öz haritlaryny tas hiç kimiň satyn almaýandygyny we Söwdanyň juda pes bolýandygyny aýdyp polisiýa işgärlerinden häzirki çäklendirmäniň sebäbini sorady. Käbir telekeçiler meniň aksiýam hiç bir adama ziyan getirmedi. Iň bolmany içinden 5 manat pul çykýar. Kätede papak çykýar. İçinde boş çykýanam bar diýdi. Olaryň käbirleri bolsa biz eýem aksiýa diýip köp harit paýladyk, onu durdup bilmeriz. Biz şol uğradan haritlarymyzy ýerlänimizden soňra besetmeli bolsa beseder diýdiler. Diýip ýygnaga gatnaşan başga bir telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä howpsuzlyk işgärleri telekeçilerden edilýän bu talabyň sebäbini Belen Söwda merkezinde gurnulan lotereya oýuny we munyň bilen bagly bolan köpçülikliň nägilelikler bilen düşündiripdirler. Şol lotereya oýuny sebäpli adamlar gahar gadaba mündüler we daş tüberegindäki obyektlere maddi ziyan getirdiler. Olar awtologlaryň depesine çykyp, olara zeper getirdiler. Goşa gumry toy mekanynyň gapylaryny we aýnalaryny döwdüler. Diýip telekeçi ýygnakda çykyş eden bir howpsuzlyk işgäriniň sözlerini titirledi. Şondan soňra telekeçiler özleriniň gurnaýan lotereya oýunlarynyň geljek üçin däldi, şol gün üçün niýetlenendigini, oýuna gatnaşýanyň özüne bayrak çykýandygyny ýa çykmaýandygyny şol pursatda bilýändigini aýdyp, hiç bir adamyny närazy etmeýändiklerini düşündirmäge çalışdylar. Polisiýa işgärleri häzir biraz gowy ýatýança aksiýa oýunlaryňyzy besedin diýmek bilen çäklendiler diýip telekeçi belledi. Adatlyk bu çäklendirme we telekeçiler bilen geçirilen ýygnaklar barada Marynyň polisiýa müdirliginden kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 23 awgustda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Geçen hepde habarçymyz Belen Söwda merkeziniň lotereya oýunynyň geçirilýändigini we oýuna 50 manat töläp bir jorap satyn alan her bir raýatyň gatnaşyp bilýändigini awgustyň başynda elan edendigini aýtdy. Lotereýany gurnoýjylar oňa gatnaşan adamlaryň hiç biriniň bayraksyz galmajakdygyny hem aýdypdyrlar. 15 awgustda lotereya oýunynyň geçirilen güni Söwda merkeziniň daşynda takminan 4000den gowrak adam üýşdi. Emma gatnaşyjylaryň aglabasy bayrak utup bilmän soň olar gurnoýjylar hiç bir lotereýanyň boş däldigini aýtdylar diýip özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna we özleriniň aldyga salynandygyna köpçülikliň nägilelik bildirdiler. Bu nägileligiň
ýyllaryň izi süre käbir raýatlaryň pulu izine berilip başlandy. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki media serişdeleri adat çowalşýany bu waka barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ilat arasynda lotereya oýunlaryndan haray gözleýän adamlar köpelýär. Käbir söwda merkezleri bu ýagdaýdan peýdalanyp wagtal lotereya oýunlaryny gurnaýarlar. Ýöne käte olary gurnamak prosesinde aýdynlygyň ýokdugyny, yerli ilata hiç bir gatnaşyjynyň baýraksyz galmajakdygy ýaly ýalňyş maglumatlaryň berilýändigini yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan synçylar aýdýarlar. Türkmenistanda paxta ýygymyň resmi taýdan başlanmagyna 3 hepde töwereg wagt bar. Muňa garamazdan Lewap ýylaýatynyň ekin meýdanlarynda hasyl eýýäm ýygnalýar. Bu ýerdäki ekin meýdanlarynda yerli daralaryň hem döwlet sektorundaky karhanalaryň işärleri däkmet çekerler. Türkmenistanyň gündogur sebitinde paxta ýygymyň 20-nji awgustda başlananlygyny Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy maglumat berdi. 20-nji we 21-nji awgustda ähli edaralaryň işgärleri ýerden sagat 7 ekin meýdanyna bolmalydy. Ýerden ähli ýerde öň penjeresini paxta 2022 ýazgyly awtobuslar görmek bolýar. Kärhanalar öz işgärleriniň hasabyna awtobuslary kirýe almaly boldular. İşgärler ýer sagat 6-da edara jaýynyň öňüne barmaly edildi. Ekin meýdanlaryna paxta ýygym 1 sagatlyk ara kesme bilen akşam 17-çe dowam etdi. Dip habarçymyz buyrugy ýerine ýetirmekden ýüze öwrenleriň işden kowulmagynyň duýdurulandygyny aýtdy. Büdjet işgärleri dinç günlerini paxta ýyp geçirdiler. Habarçy paxta meýdanlaryna öz işgärlerini uğradanlaryň arasynda Liwabyň bilim edaralaryny, Türkmenawadyň jemaat hyzmatlary kärhanalaryny, şäher suw düşünçiligini, energiýa bagwançylyk edaralaryny, aragatnaşyk agentligini, paxta ýygyrjy zawody, himiýa zawodyny agdap geçdi. Awtobus stansiýasynyň sürüjülerine hem paxta ýygyma gitmek tapşyrylypdyr. Habarçy käbirleriň özlerine derek hakyna tutulan işgär tapyp uğratmagy synanşýanlygyny, emma paxta ýygymyň başynda hakyna tutulan işgär tapmagyň kyndygyny, şonuň üçin köpüsiniň ekin meýdanlaryna gitmäge mejbur bolýanlygyny bellädi. Şeýlelikde döwlet işgärleriniň köpüsi dinç günlerini işläp geçiripdir. Şu günler okuw ýylynyň öňü sirasynda köpler çağalaryny mektebe taýýarlamagy howlugýarlar. Habarçynyň sözlerine görä yerli büdjet işgärleriniň mejbury işe çekilmegi dinç günlerini çağalaryna bagyşlamak şol sandy mektep üçin geyim hem okuw esbaplaryny satyn almak planlaryny puza çykarypdyr. Türkmenistanda büdjet işgärlerini owa hojalygy işlerine çekmek tejribesi onlar çylbäri dowam edip gelýär. Munyň bilen bilelikde döwlet işgärleriniň köpüsi paxta ýygmak üçin özlerine derek adam uğradyp zähmetine tölemek bilen bir wagtda özleriniň iş borjuny berja etmäge mejbur bolýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä häzirki wagtda Lewap ýylaýatynda hakyna tutulan paxta ýygymçylaryň ortaçy zähmet haky bir günde 40 we 50 manat aralygynda bolýar. Sebitde hususanda mektepleriň we çağalar baglarynyň işgärleriniň ortaçy aýlygy 1300-1400 manat aralygynda. Awgust aýynyň başynda Azatlyň habarçylary paxtaçylygyň Balkan vilayetinde alınıp barylşy barada habar berdiler. Türkmenistanyň Günbatar sebitinde okuw jaýlarynyň mugallimleri we sebitdäki döwlet edaralarynyň işgärleri çürtüm işlerine çekilip 25-nji awgustda çenli paxta meýdanlaryna gatnamagy borçly edilipdir. Türkmenistanda paxta ekişi mart aýynda badaldy, hasyl sentýabr aýynyň ortalarynda ýygylyp başlanýar. Iş yüzünde paxta ýygymy dekabr çenli dowam edýär. Türkmenistanyň medeniýet habarlaryna görä şu ýyl häkimetler 1.250.000 tonna paxta ýygmagy planlaşdyrýarlar. Adam hukuklaryny gorayan halkara toporlary Türkmenistanyň paxta puwdugynda mejburi zähmet ulanylmagyny ýygyderli tanqidlap gelýärler. Paxtany dünýäniň bazarlaryna eksport edýän Türkmenistanyň hökümeti tanqidlere resmi reaksiýa bildirmeýär. Bu aralykda dünýä bazarlarynda paxtanyň bahasy 30% ýokurlandy. Bilermenler bu görkezejiginiň adyndan soňky 10 ýylda rekord derejesine çykanlygyny aýdýarlar. Bloomberg habar gullugy paxtanyň bahasynyň ýokurlanmagyna ekinleri ýok eden adaty bolmadyk yssynyň täsir edenligini habar berdi. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäheriniň elektrik üpçünçilik kärhanasy soňky aýlarda elektrik töleglerini töläp bilmedik. Bergili hojalyklaryň ýüzlerçesiniň toguny kesdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we şäheriň elektrik üpçünçilik kärhanasyndaky ynamdar çeşmesi sebitden maglumat berdi. Ýurdun Günbatar vilayatynda ýaşaýjylaryň öýlerine berilýän elektrik energiýasiniň kesilmegi ýurdun ýangyç energetika toplumuna gözegçilik edýän vice-premieriň
şu ýylyň 7 aýynda elektrik energiýasini öndürmek we eksport etmek boýunça ösüş sanlaryny yglan eden döwrüne gabat geldi. 22 Awgustda Türkmenmaşydaky 500-den gowrak hojalygyň elektrik energiýasy kesildi. Olar soňky 6 aý üçin elektrik energiýasynyň töleglerini töläp bilmedik hojalyklardyr. Diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz şäheriň Azatlyk, Azady we Pushkin köçeleriniň uğrundaky ýaşaýyş jaýlarynda 100-den gowrak hojalygyň elektrik energiýasynyň kesilendigini hem habar berdi. Onuň sözlerine görä bu hojalyklaryň käbiri 6, käbiri de 2-3 aý bäri sarp eden elektrik energiýasynyň töleglerini töläp bilmeýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň ençemesi munyň sebäplerini durmuşyň şol sanda azyk we senaat haritlarynyň geyim gejimleriň gymmatlamagy we alýan aýlyklarynyň azlygy bilen düşündirýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasy we tebii gaz ýaly ilata çärek asyrlap mut berilen ýeňillikli hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Şonda ýurdun prezidenti bu kararyň kabul edilmegini ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanandygy we döwletiň goldawyna mätäş däldigi bilen düşündirdi. Ýöne Azatlyk ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň arasynda ilatyň gün güzören aladalarynyň has hem kynlaşandygy, köp maşgala üçin diňe bir hyzmatlar däl, eýtem çörek we un ýaly esasy adyklaryň el ýeterli däldigi barada karardan öň we soň dowamly habar berip gelýär. Tomuz pasylynyň ilkinji günlerinden beri dowam edýän yssyk howa sebäpli kondisionerler, холодильник we suw sowadyjy ýaly ençeme enjam bir wada işledilýär. Şol sebäpli tok hasaplaýjymyz köp ýazdy üstesine de bu aý çağalarym üçin mekdep eşiklerini we okuw esaplaryny satyn almaly boldyk. Şol sebäpli togyň puluny töläp bilmedik. Dip Azatlyk köçesinde ýaşaýan efirde adynyň Dürsoltan Gelneje diýilip tutulmagyny soran ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä şäheriň elektrik üçünçülük kärhanasy oňa 6 aýlyk bergisiniň bardygy we ýylyň ahirine çenli hem pul geçirmeligi hakda hasap çykaryp 800 manatdan gowrak bergilidigini aýdypdyr. Şeýle-de kärhana oňa muny tiz wagtda tölemese onda onuň üstüne her aý goşmaçy jerimäniň goşuljakdygyny hem duýdurypdyr. Azatlyk bu barada Türkmenbaşy şäheriniň elektrik üçünçülük kärhanasyndan kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň Günbatar belaýetinde ýüzlerçe hojalygyň öýüne berilýän elektrik energiýasynyň kesilmegi ýurdun ýangyç energetika toplumuna gözewçilik edýän vice-premieriň şu ýylyň 7 aýynda elektrik energiýasyny öndürmek we daşary ýurtlara eksport etmek boýunça ösüş sanlaryny yglan eden döwrüne gabat geldi. Çarmurat Pürçekow 12 Awgustda prezident Serdar Berdimuhammedowa hasabat berip, şu ýylyň ýanwar-iýul aýlarynda elektrik energiýasyny öndürmegiň ösüş depkininiň 112,8 götürme, daşary ýurtlara iwerilen elektrik energiýasynyň ösüş depkininiň 141,13 götürme barabar bolandygyny aýtdy. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň häkimetleri we medeniýet serişdeleri ösüş sanlaryny ýygyderli yglan etseler-de ilatyň kommunal töleglerini öz wagtynda tölemek meselesinde ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Ýurtda käbir hojalyklaryň gaz, elektrik we suw töleglerini öz wagtynda töläp bilmeýändigi barada Azatlyk 3 ýyldan gowrak wagt bäri habar berip gelýär. Soňky ýyllarda häkimetler ilaty bu tölegleri wagtynda tölemäge höweslendirmek üçin dürli usullary hem ulandylar. Hususan da dürli resmi namalar üçin talap edilýän kagyzlary öý dolandyryş edaralaryndan almak üçin gaz, tok, suw we beýleki kommunal hyzmatlar üçin beriginiň bolmazlygy talap edilýär.